Palwan ilkilene bulan bijaňa maglulyk şowluk boldy palwana. Portekizden bir finalda çeyrek final başlady. Anurwan bu 8-den bir finalin başlap tutuşuny. Tutuşuk başlanýar. Uşakdan 50 boy verdi, 100 euro dekotupda. Hem düýdürüş saddam söýüne uşakdan ne berdi. Taslanam arasy ýeňişi aýlap, egerde görüböl ýagnysyna düşen bolsa, amma arasy ýeňişen bolsa bolardy. Yine de şol arasy ýeňiş berdi. Arasy ýeňiş 8 sekundda. Saddam Huseyn 8 sekund saklanyp bildi çökçüde. Ýene Hindistany palwan bir ustad palwan, ustadyň mürküzi. Allah verdi.